Salam dostlar, kanala hoş geldiniz. Ne Toyota Eda diye markada. Yıl 95, motoru ikilik, rolu geçen. Baha 35 bin manat, oňuşukba. Durun. Oňuda turulup berilen maşin ýagda ýerbetdäl. Alyp hadoýdat geçmeli. Motor garak bolýar. Rolu geçen bana torpeda alayım. Tuş. Torpeda tuş. Mumada var ki rolu geçen. İşleri himiskada ettirmeli. Böyle arası otlara var. Maşinini kuzuk yaptı yavat. Maşini görün ödümüzden. Maşini yaptı. Maşin ikilik diýdi onu Eda markady. Bir marka mendeşirek da ýöne şoň kiçirek görünüşi. Kam bir uýunlar da. Maşini. O ýerin maşini. Ne ýagdaý? Eder nomeryny berle keserin. Ne bu da maşin magarada çykyp başlar. Birak işler dogry bir kaldy. Görün maşini. O ýerin maşini Toyota. Kuzuk ýagdaý gorak bolýar eda tumbalar, lanzerler kän gitmeýdi buran. Ýöňe nädem Toyota dönýär sürüpdir. Ýöňe ýeta aba tutturun. Görün näş aynalar Toyota'dyr. Maşina erbetden. Çyksa ejaba orasy ot. 30 miňa berjek diýe. Baha. 10 manatdan gorak rasxod etsen 40 miň oşýar. Maşin kuzyga erbetden. Otlar mörkedeýin mini. Nasara anlagan. Bugün yani da yok mu içinde? Aynı ekmeğe nama yer koyduruyor yani. Ya kabla geçtirmeyi. Otlara ne oluyor? Aynı torpedanın işini görüptür da onu ödün oňaşdyryp morda torpedar ayağını rol geçirilen kardan mı dedim? Aynı sedenelerini bunu himiska verip aşağına koyacağız şöp Gusere na maşina bir. Onun mada rasxodu var mı? 30 miňe berdi, 10 miň bilen 40 miňe bir Opel'in bakatsa. Hem ikilik motor, Corona motor maşina. Galanam görün nesibe o tarlasanız. Eýer nomeryny berle geçerin, motor garak goýma ýöne garanti diýdi, kuzyga mawat. Bir straşny tegim. Bada ýok maşina. İşleri görün. O yerde olandan çek verdiydi. Maşin madırları da var. Akümetr var ya, akümetr yönü şu dünkü yağışta yuldurandan. Takarını ortalayayım mı? Ortalayayım diye bir şunu batırıp göstü yani ortalayayım bakayım rahatını. Ayakları tumbalar var. İlk tarafı maşin. Görürüz. Motorum täze çykdy birazrak sürüşdirdim şu todan tınk durundur. Sonra ýol üçin bilen fedon weldi motorum. Dün birazrak ýagşy bilen şonu türensen birazrak gaparakdyr motor emme zat goý. Sonra ýol üçin avarlaşıp bileňiz. Nomerim bella geçerin. Köp videolarda nomerim bolmaly. Ýadyň köylügi da. Maşina çekdik dostlar. Rasxoda var maşina çekip koyup ber diýenden YouTube'da tamagarda da koyup ber diýenden şoňsy çekdim. Kommentarylarda ele diýip ýazdyryma. Maşinin öz bahasyna laýyk da. Ýa-da maşina torpedalardan
Mingmarda morda da var ki ona janlaş gördük. Ras indi 50 milyon 10 manatdan rasxod etmene olur. Başka da Bavichka va Tut Kemir var şolar ne dip bolsa şu nertede video gelir. Kanala video gelip durur. Agda olun layık koyun. Bizilen alın. Ne dip bolsa motorlarım tezonu geldim ne. Avarlasın gerek olsa motorum. Maşina minip biyorum. Menkinem toğrava durlar. Benim şu 70 milyon verecek. Ondan aşağı kota doğru ödümünü gezecek. Şu atatağına da şunu oğuda tapmayayım. Eğer bakalar önkü bakan, taga düşüp dağıtıdan ak maşin. Beldal da düşmüş. Maşinam toğrattılar. Şunu 70 milyon manat bolacak yeri. Gönü 400 milyon geçtiram. Bular kilometre yedi. Maşinin yağdayı. Bakatına layık şu kımmadam nel ardanım nel. Odan dostlar geçen koyulu maşinlar. Bahadır. Bir aydat bolun, 2 ay bolun. Şoların eylerini janat durma satıldı şu maşinlar bana yazdı. Janatmasın deyip. Video koyulan son 15 gün son kan janatma. 15 gün içinde janatsanız ona şöyle satılmam bilir maşin biliyorum. 15 günden geçsel boyadım. Tamakarda koyuyor. Bağdara çıkarıyor. Yani YouTube'a koyuldu. Maşin geçiyor da. Onun eylerini bir da ettirden o da satılan. Şu video koyulan son 15 günden şöyle eyetini öyle videoda yazdı. Eyetini janat havaraş biliyorsunuz. 15 günden son gene oňarsaňyz ýazma. Ene menkiň biraderak için iyi misketmeli işler ba. Huwagtyn etdim, huwagt başladyny. Aşağına koja sürürüm, himisket deyip taşından palorop götürmeli. Kratkadan ta çıktı. Motor men şu alıp 3 kilometreden orak geçtim. Yağ çarşamak. Yağ kemetme da yok maşinle. Motorda metale yok, karok kodu. Yani bakadına layık maşinle 400 del, 500 del. Bir gidiyet şunu alıp bir 2 manat rasqoda olur. Himisket ettirjek adam 500 manat etip berdiler miskeni. Qalanım 1500 adam hadi oynasın. Ama sartı da qoy. İsteyashka mayda jüji işleri var da mekin. Na bilen alın etpe kanal video geltirur. Yankı maşinam şu alıp oňarşdyrdyň taýyn maşin bolýardy. Özüm minme üçin aldım bolýar, alıp tatarny deňe ondan kan peýda ýok. Äger taýynny balan maşinada da şonda da rasgat bolýar. Mysal üçin yankı maşini alyňda 40 000 düşüp barjak bolsa özüň 40 000 taýyn alaňda da 40 000 manatlyk taýyn maşin alatam rasgat başo. Ben hazır şu maşini ne dip bolsa satsam karol alyp görjek. Men 2015-de märi Tut Kemire mindim. Listiçka Bavichka üçlügünem 2 mindim. Birinji maşinem Tut Kemire 2015 Amerikanka mindim 2015-de $10 alyp. Nüsa var bir tek karola minip görjek. Şolara ma gowja diye 2098-den 2001 aralyk näme bar? Şo görnüşi. Kan takardoklar da däl diýerler. En bir tek motor ekonomisini bir taksisi da hatta bir bazarlara da dakt geldi. Bagada da satardyň bolmady minip gezmäni özolgy. Ne diýip bolsa? Şu öňümdäki bazar elimdäki könen bazarny baryp video çeker. Kepde bolup barýar kanala video gelenek. Görüwotyn ýa-da otýasyňyz moda datdy. Benim ne diýip bolsa bir gün videolar gowy gelip başlar, howalaryny gowlaş başlady. Ýagyň howasy geldi şu wagt. Arkaýyn aýtyp bazara barzak diýsem baryp arkaýyn çekip bermeliyim. Biz bilen galyň agda onuň laýyk goýun. Göreşlerim ne diýip bolsa narada diýip barýar.
Şu aradalar torsa görükler. Instagram'da ýazmyrat diýen çykar. Şu taýdanam agda bolup ýazyp bilýäňiz, näme soragyňyz bar, näme maşyn çekmeli bolsa Instagram'dan, TikTok'da da bar men 30 ýaşyň patbişik agdamyz. TikTok'dan ýazyp bilýäňiz. Telegram'da da bar. Vakada Odnoklassik hemmetine batyryn men 2019-dan bäri. Nemmetine şu suratlaryň, videolaryň zatdan bolmaly. Şu taýlardanam girip modan bolmasa şu taýlardan girip agda bolup ýazyp bilýäňiz soragyňyz bolsa, motor, maşyn videosy gerek bolsa kommentariýlarda belläň. Özüm çekip duran. Dostlar aýtmak ýatdan çykdy şu. Gullukdan gelme oturşma, dogluňyň şoň mesatlary video almaly bolsa kamera batyrmyny video alyp YouTube'a ýükläp bermeli bolsa, habarlaşyp bilýän nomerym bar.